Hemme zat arkaýyn gürleýäň. Menden gorkmaýa menden nä gorksun waý şutka edýän men islam gowy görýänä. Men arkadaşlar men göwnüm sygmaýan adam bilen şutka edinmen. Men göwnüm sygmaýan adama salamam berinmen. Men şunday adam. Bu ketde kotaklyk ili unday munday zat emez. Bu özgüven bence. Men göwnüm sygan bilen gepleşemen, göwnüm sygan bilen şutka edemen. Ýesi meniň göwnüm sygmasa men şu adama salamam berinmen. Orda burda uje gepim çykypdy. Ne yapsan olur ketde kotak dep. Ketde kotak emez men. Men prosto göwnüm sygmdy. Kirli dedi. Gelip ýuwber diliň bilen. Madam kirli. Gel diliň bilen ýuwup git. Menem min koýly. Aşkym sen 2000 koýly. Bol versin. Özgüveniň bar aşkym Zatoşda. Koy kim ne dese desin. Reklamın iyisi kötüsü olmaz demişler. Çok doğru. Toba toba. Malika çüllü Malika böyle. Meri e, Merim diyecek oldum. Merom yarın gelemem. Türkmen kızan ge nege çıraylı bu muydu? Türkmen çıraylı bu muydu? Gelip bir ye git alı ene garson her gün sorsan kanakan çıraylı ben sana görkezemem bir de ye git. Töreke bar şoňa yakın karşımda töredayım. Karşısındayım ben şonun. Malika diýenler ýaman koý koýdurgy bolar dogry şo. Şunuň göti pizdes gowaý dedi towet. Kudurmuş herkes. Vallahi kudurtmuşlar. İslam'ım nerede ya? İslam açmayacak mı arkadaşlar? Çüküň turýamydy? Ýok ýatypdy. Marožny barmy Malika dolapda jeza zat berse hä ýedim agşam. Hiçem çüralsyny körmadim 8 ýyl şetde ýaşaýman İstanbulda. A потому что sen straşny bolsaň saňa krasiwlar gelip garamady öňüňe çykmady. Krasiwlar krasiw ýerlerde ýaşady. Krasiwlar krasiw ýerlerde oturyp durady. A sen straşny bolan üçin seniň ýanyňda tabii ki de bolmady. Yani akyl bar mantyk bar janym benim yani. Zor sen kendi çülü berek. Sen köpüsine yerleri mi kudur tek boladı. Sen köpüsine yerleri mi? Inime dep yazıp okumam bilime. Hem yaşında şimdi gepler gel. Vallahi komiksin ya Gül aşkım. Sen İstanbul'da. Yok aşkım ben şu an şeydeyim. Türkiye'de. Seninki pizdes turup duray yumuşa, yumuşallah towatdym. Türkmençilikde iň köp ulanylýan söz haýsy Melike? E men-ä bilemok. Tow berlen gurjak ýaly näme boldy gyz? O näme diýmek? Nirde oturasam Malika koltugyň üstünde. Şu an koltugyň üstündeyim. Çülli böregiňizden ýe bolmy ýok aşkym. Malika sen okabam bileňok ýöne çülli börek näme bolýa? Okap bilýänok. Ýalňyş ýazsa nirden okaýyn? Kotagyň üstündemdi. Kotagyň üstünde ýaňy eneň oçurma koý geldim. Eneň kotagyň üstünde, men koltugyň üstünde. Çülli börek dediň indi börek ýesim geldi. Voý. Slüşni alap ýeseň. Merhaba iyiyim. Sen nasılsın Sebastian? Merhaba. Selam selam. Nime yaman buldum ya porsadı mı? Nime porsadı mı? Sen celep mi dedi? Yok doğa ben celememez. İndi özüne gelişe de pikir etsem bir kapatıp yani izle kendini senin adından ben utandım yigren. Elnara kadın kadının düşmanı çok doğru bir laf biliyor musun? Sen beni çok kıskanıyorsun. Madem beni sevmiyorsun bu kadar nefret içeriyor senin bana bakışın. Çık git efirden niye oturuyorsun? Madem hoşuna gitmiyor çık git. Çık git. Ne kadar kötü bir insansın. Kötü olduğun için seni kocan aldatıyordur. İnşallah aldatıyor. İnşallah aldatıyordur ya. Erkekler aldatınlar şöyle kadınları. İyi yapıyorsunuz. Потому что mnokalar, mnokalar bara E madem sevmiyorsun çık git ya badem ya Allah Allah. Ne içindeki kötü insanı böyle kusuyorsun? Beğenmiyorsa girmesin. Va, va doğru girme. Ben mi seni getirdim? Burası benim yayınım. Gelen sensin gitmesini de bileceksin. Senin gibileri aldatadı çok şükür benimki aldatmadı. Senin gibi oynatkileri aldatadı. Evet canım. Senin gibilerin kocalarıyla çok oturup kalktık biz. Tamam. Cık. İlin. Arkadaşlar kellenizler işlese ilin eri bilen gezinler. Hak ediyorlar çünkü. Mwah. Basınlar. İlin kocasından fayda. Basınlar. Sen gezesen mi ya? Yo aşkım yat aman deyin ya. Gezin ben. Yani şuna kadar bara pis beğenemem ben. Kebir kadınların erkek ben gepleşemem ben abşete deme erkeklerim zatlarım var mı eşi deme ne beğenemem en ağır. Erler İzmir'de de hak ediyorlar çünkü hak ediyorlar. Böyle karılar hak ediyorlar. Marka seni kimin kocası bas ya? Özümün kocam basar Doğan. Ma bor deysen öydekini koca ya karakter da primer öýündekiden harıptı şunun ham hatını aydotandır. Mesela erim ben izniyen etmedi de. Neredesin sen Caney? Kafayı yaktım tertemiz baktım geçmişe şimdi neredeyiz Başlangıç değil biten yerdeyiz biz görüşürüz En başından beri bahanem hazırdı neler yapmadın madem Erkeklerin %80'i. Ya %80 değil bence %99'u diyebiliyorum. Ben %80'ine inanmıyorum. %99'u. E aldatacak yani. Ne yapsın yani? Ben hak veriyorum erkeğe de. Çünkü kadınlar dırdır böyle öye geledi. Annem şey ettin, dostun bilentin mi, kim bilentin, nereye gideceksen onu ettin mi, bunu ettin mi, kotağına tüy çıktı mı, yumurtan eğri, bunu bunu ne, gimaroyun çıktı, beni az edesen, oh, a, doğru edediler. Şu erkekler izmeyen edip, valla. Gerçekten. Hol yazıtan el, el, Elnara diyeni hiç hem uyadı yokken da например yüzsüz şunu kovdum am giden yok gördüğünüz yerim. Ay dokma efirimden çık git hol oturan yüzsüz ya. Şermende. Şermende. Sen neredesin cane ben savaşıyorum kansızlarla Ben sen neredesin cane kaldım kurtar boşluklardan ya da boşver böyle diyeceğim Değil mi? Meyve salan ağaç taşlanır derler. Çok doğru. Şolcu Levent yerini bizlere versin. Er izmiyet etmiş şunu. Malika Şluha de. Memnun oldum ben Malika canım. Benim sen Şluha'ysan ne yapayım? Yardım edemem ben sana. İyiyim sen nasılsın? Kız sen yeme çekesene kafan güzel. Aşkım valla kendilim grey çektim. Kirpiklerim şekil önümden çekil. Aa senin cerciden 175 TL verip aldım kızım. Burada niye yazıyorsun ya? Ben eşime sadık, o da o da sadık bana çok şükür aldatma yok bizde seni görüp erim yüreği bulan oturan. A erin nime bana gör kez sen erine? He? A saat bolupdu 22.30. A git çüllü beren gör kez erine. Niye beni gör kez otup sen naprimer? He? Erinden kork kork erinden kara erin. Bak aldatmıyorum diyen erkekten korkacaksın. Sen erinden kork bence. Ben sana söyleyeyim sen girip üyüne gelen de turşusunu kontrol et. Malika kocalar ya da yaş beçeler bilinmem aşkım. Yok er ne meni gör kez zaten mene например erimi açıp al şu kızı izle demem. İzlese de bir şey demem ama al aşkım gel beraber izleyelim. Karı koca beraber beni izliyorlar. Mene erim bilen pastel değil bir yerde oturup bir tasını izlemen. Nime izleyin? Lütfü gidemezsin kaka zin kaka demen. Doğru emezsin beçele. Doğru ya doğru da nime. Doğru nime? Ay neme şey diýme el alemin kyzyny, hatynyny, zadyny görüp. Ay git işiňe gara. Yo är bilen oturyp meni izletanlar. Ay nime isleýän ki turmmy? Ay git. Jelep dedi. A sen meni jelepliyim nereden bilesen? He sen ben bilen bile bile giden diňe jelepçiliğe äriň yok wagt dogry ya. Yadyňdam ýaladanyň. Aşkym benim. Neyse. Maňa jelep dedi özü biledi şo maňa bilen bile bile giden jelepçiliğe şondan biledi. Eryem edi bilinmiş aýtdy şonda maskara. Belki mum tutmuştur seni sen yatağa gir değil mi? Ay. E, Nirede barýa şunakan zat? Äri bilen oturyp meni iz Doňdy tüm internet bet. Bago, sen gelýäň, gelýäň eý meň ýaýynyma ýadyňa düşdümmi? Hä? I Görýän seni gelip ýalandanam salam bereňok hä özüňi tutup. Sende silka barmy? Nime bolmaz tek. Esimde zaýbal etdiň çöz aparat, çöz aparat, çöz aparat. Kotak aparat. Az engelle biziň ama şo bir zat 80 gezek ýazma. Allah Allah. E, şo bir zat ýazyp oturypdy. Çöz aparat, çöz aparat, çöz aparat. Kotak aparat. Malika huýet edýän o hakkyndan çykýar. Dogry da Feride hak et, edýärler şu hak edi hemmesem hak edýär şu erbet ýazanlaryň. Ýadymdan çykan o kız gelmeýäňe ýaýynma salamam bereňok. Ne ýap bolsan? Çyraýly bolupsan. Men hemişe çyraýly. Gowy sen näle? E, Şu bir zat yazady, şu bir zat kandi bolup orsça bir zat öwrenip alan çöz aparat, çöz aparat, çöz aparat. Gamze ben biliyorum neyin yakışıp neyin yakışmayacağını tamam mı? Sana soracak halim yok. Doğru gerçekten hem görübilmediler. Men hoş gezekçiler. Zaýyp etdiler ey şu bir zat ýasadylar. A boldy boldy. Indi bir başlady selka barmy dep başlady muňa karaňlar indi. Gör otsarmy? Aleyküm salam. Ýaman nerwnyý sen çülli berek. A ederler şonda meni. Men neymiş edin ahyry? Çülli berek turdu näme etmeli? Kotak etmeli. Ağzına sokup çıkarmaly. Çıkarıp gör kezehim desene. Ay güldürdün beni. Allah seni güldürsün. Ükeşim. Apa hoş geldiniz. Kandeysiz assalam. Go sen nerede? Aleyküm selam. Ejemi ugratsa bolýamy gudaçyga? Ýok kakaňy ugrat ejeňi näme edeliň? Haz bitte ýobur tapjakdyr. Akan ýobur tapyn kan özüme bitte az İslam ýoburum nerde? İslam men ýoburum ha şuňa az aktaryp manana. Mergengül aýdyňlar meni alsyn arkadaşlar. A Eska bar eken Eska bilen oýnalkan. Da doňdy işlän.